Türkmenistanda bankomatlarda nağd yetmezçiligi bilen bagly problemalar hassa agyrlaşýar. Lewawyň Farab etrafynda bankomatlaryň öňünde nowata duran adamlaryň arasynda dören uruş dawada bir aýal helak boldy. Aşgabatda ilat bank kartlarynaky puly nagdlaşdyryp bilmeýän mahaly şäherdäki bankomatlaryň sany azaldylýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň bir-birinden garaşsyz 3 habarçysy Lewapdan we Aşgabatdan habar berýär. Farabda adamlar her gün bankomatlaryň öňünde nowata durýarlar. Howanyň gyzgynlygy 45 gradusa ýetýän şu günlerde ençeme saгатлap günüň aşagynda dik ayak üstünde nowata durýan adamlaryň arasynda her gün diýenýaly dawa, jenjel we uruş ýakalaşma bolýar. Şu ýerde bolan ýakalaşyklaryň birinde bir aýal öldü diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 22-nji iýulda gurrun berdi. Onuň sözüne görä bu waka 20-nji iýulda ýagny Şenwe güni Farab etrafyndaky Daýhan Bank Döwlet Täjirçilik Bankynyň bankomatynyň öňünde boldy. Bankomatlara pul gelmegine garaşýan adamlaryň arasynda ýakalaşma bolýar. Şonda nowatda duran 65 ýaşyndaky bir aýal ýakalaşýan ýüzlerçe adamyň aýaklary aşagynda basalanypdyr. Ol tiz kömek ulagynda jan beripdir diýip habarçy waka şaýat bolanlaryň ençemesine salgylanyp gurrun berdi. Adatlyk radiosy bu barada Daýhan Bankyň Farabda şahamçasynyň soraw jogap bölümi bilen habarlaşanda telefonu jogap beren bank işgäri gurrun edilýän aýalyň ölendigini tasdiklady. Ýöne bank işgäri onuň ysy howada gan basyşynyň aşa ýokary galmagy sebäpli helak bolandygyny bellidi. Adatlyň habarçysy ysy howada ençeme sagatlap nowata durýanlaryň arasynda saglyk ýagdaýynyň agyrlaşyp helak bolmagy bilen bagly başga bir näçe wakanyň bolandygyny aýtdy. Ýakynda Kerki şäherinde hem bankomatyň öňünde nowata duran 2 adamyň jan berendigini waka şaýat bolan adamlar gurrun berdiler. Bu yssyda ýaşy gartaşan adamlar beýlede dursun. Ýaş adamlaryň hem ençeme sagatlap dik ayak üstünde günüň aşagynda durmagy howply diýip habarçy belledi. Bu aralykda Adatlyň Aşgabatdaky habarçylary ilatyň bank kartlarynaky puly nagdlaşdyrmak bilen bagly problemalaryň paýtagtda da erwetleşýändigini habar berýärler. Şäherdäki bankomatlarda nagd pul yetmezçilik edýär. Töwda merkezleri yapyldy we olaryň içinde bankomatlar bardy. Indi olar ýapykdygy sebäpli olardan pul nagdlaşdyryp bolmaýar. Şäheriň beýleki bankomatlarynda da nagd tapdyrmaýar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan Aşgabatly habarçy 22-nji iýulda gurrun berdi. Adatlyň habarçylary ilat öz bank kartlarynaky aýlyklaryny, pensiýa haklaryny we kömek pullaryny nagdlaşdyryp bilmeýän mahaly käbir dukanlaryň bank kartlaryny kabul etmegi betedendigini hem aýdýarlar. Kartlary kabul edýän çäkli sandaky dukan hem azyk we tenaat haritlarynyň tölewlerini nagd görnüşde talap edip başlady diýip beýleki bir habarçymyz belledi. Bu problemalaryň üstesine de şu günleri Aşgabat şäherindäki bankomatlaryň sany azaldylýar. Häkimetler bu çäreleriň sebäpleri barada ilata açaçan düşündürüş bermeýärler. Hemme ýerde diýenýaly bankomatlary aýyrýarlar. Bir näçe gün ozal paýtagt Sowda merkezindäki bankomaty aýyrdylar. Görewli köçesiniň urundaky bankdan 2 bankomat aýryldy, ýagny olaryň sany azaldy. Häzirki wagtda banklarda diňe bir ýa-da 2 sany bankomat galdyrýarlar, galanlaryny aýyrýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Şeýledol Gülistan Sowda merkeziniň gapdalynda ýerleşýän bankdaky bankomatyň bir näçesiniň möhürlenendigine, sebäbi haçan bu ýere barsaň olaryň boşdugyny hem sözüniň üstüne goşdy. Adatlyk radiosynyň baýdylanlar barada Aşgabat şäher häkimliginden we Türkmen banklarynyň kommentari almak synanşyklary netije bermedi.